Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, biz emel intellekt ulunup size eýýän 1,5 ýyldan bäri emel intellekt bilen taýinlanan Türkmenistan hawalaryny ýetirip gelýäris. Ýani biz dol emel intellekt ulunýas. Ol ýerde mysal üçin Ismaýlyň suratyny biz video edip gepletdirip, Ismaýlyň sesini krollap we şondanam suradam şu sese göre agny hereket etdirip 1,5 ýyldan bäri ýetirip gelýäris. Başga da biz emel intellekt bilen aýdym, videolar bir näseni sady ýen paýlaşdyk. Şonda iň köp sorulýan soru, haýsy AI ulanýaňyz, haýsy emel intellekt programmany ulanýaňyz we nähili ulanýan sorular köp gelýärdi. Aslında men 1 ýyldan bäri şeýle bir gepleşik etmek isleýärdim. Bu diýdik, gara şunu nähili ekenini. Indi şuň men size suna.com AI bilen emel intellekte nähili aýdym hem saz bilen ýazylýar, şonu görkezmek isleýän. İlki bir näme gerek? Şu ýerek Google'a girýäňiz diýilýär. suna.com we enter basaýaňyz. Indi şu ýerde öňsizde hata bar bolsa, sign in'den girerseniz, ýok bolsa sign up'tan täze hata basmaly bolýaňyz. Indi men başlamak üçin size bir hata bas görkezin. Ýöne bir hata basamyzda bizim ulanjak şu wagt emel intellektimiz belli çäklerdäki şonuň üçin men size özümiň öňden bar bolan ulanýanymyň hatamdan dowam etjek. Tapawut näme? Beýle häzir açyk görkezim Muht hemmekşem bolan bilýär, pul töreği ýok. Ýöne isteseňiz meniň edişimi ýarak edip has hilini ýokaladyrmak isteseňiz tölegisini alyp bilerseňiz. Indi bar bolan Gmail hatamdan şoňa Gmail'e bassam ýeterli. Indi şu ýerde ekranda görkezde men şunu ulanaýyn. Ýene dowam diýin. Boldy. Ýani şeýle 2 sekund. Indi biziň hatamyz bar. Bu hatamyň aýratylygy näme? Sana 50 sana kredit berýär. Her aýdymy 10, her ýerde rekad edende diýinne 10 sana kreditini alýar, 5 sana aýdym ýöne her rekad edende aslında 2 sana aýdym berýär. O zaman berde şu yerdeki ekran görýänsiz köp az näme bar, mümkinçilikler barýar. Berde 3,5-lyk görýänsiz, 3,5-lyk. Bu näme demek bolýar? Şu näçe ýokary artdykça näme mesela şu görýän 4'lük bar, 4,5-lyk bar, mesela şu men 4'lük emet bilýän, 4,5 emet bilýän. Näme üçin töleýän ulanýan. Aslında men aýdymlar başdan ýasap başlandy 3,5-lykdy. O 2,5-lyk bu näme? Muhty 3,5-lyk töleýärdi. Indi hilini arttırdıkça onu arttırýarlar. Näçe şu ýerden belki almak isteýänler töleýän sorap biler, şonam görkezin. Ine pro plany $8 aýlyk, belki free plany aýna Muht. Pro aýda $8 töleýän, eger ýyllyk alsaňyz. Ýoksa da has ýokarsa $24 aýda. Men kirimçe mysal üçin Muhty barlak görüň, eger halasaňyz pro geçin 1 aýlyk barlak görüň, eger halasaňyz 1 ýyllyk, eger ulanjak bolsaňyz. Mysal üçin Muhtynda 250 kreditdi, bunda wagtda 2500 $8'lykda, ýani 500 aýdym meselli. Bunda wagtda 10.000. Men kirimçe pro plan ýeterlik. Indi biz öňümizde kägeleli. Hormatly tamaşaçylar, men özüne hatama geldim. Täze görä men hatamda 4,5-lyk. Elbetde 4, 3,5 ulanıp bilýär, ýöne 4,5-lyk. Bir has görýärmi? Berde aýdymyň has kesitlemesini berip bolýar, berde aýdymda başlaýan bolsaňyz has ütgeçikatlar ammada. Biz ýöne indi şu ýerde esas şu ýere goşgy ýazmaly. Bu goşgy özüňiz ýazyp bilersiňiz, şairlerimizin goşgylaryny ýazyp bilersiňiz. Mysal üçin men şairlerimizden haýat edip onuň goşgylaryny ýazyp aýdymy çykardym. Soň ýa-da mysal üçin emel intellekte goşgy ýazyp bilersiňiz. Aslında köp kişi OpenAI'nkini çeşitpäý bilýändir diýip o vardı aýryt birinçi şondan başlamadym. Ýöne eger bilmeýänleriňiz bolsa men kommentara ýazyň. O vardı aýryt gepleşip etdiler. Ýöne men nädir? Bar bolan goşgy näle şoňa goşgy ýazyrjak. Indi çeşitpäý hata. Bunda da men töleýän hata bolanýan, maňa modun bolup bilersiňiz isteseňiz arasynda köp tapawut bar. Indi şu ýerek prompt ýazýaňyz. Mysal üçin diýäňiz prompt demek aslında tawsyryk. Täbi şeýle prompt inženerli bir düşünje de bar. Sen prompti emel intellekte näçe gowy berip bilseňiz, näçe detaý berip bilseňiz, näçe dogry berip bilseňiz hem şonçu dogry jogap alarsyňyz. Täbi birine bir iş tawsyranda
falan ettik ortadan düşünmere bir neme düşündürüp aytsan da sonuçta emel intellekte qowl netijaja qolan qow prompt berme başarmaly. Indi men şu ýerik, ýat bilen ýöne men äger wagtyňy almaýyp taýin olan atlaşynam emel intellekte ýazardym şu promptnam. Bäde näme diýen türkmen halkynyň gelňeýleri bilen baglanşykly bir goşýat berdiýen türkmen dilini şeýle diýsem ýem goşum taýin bolýar. Gören bäde diýär ki, ine talabyňyza laýykda sadryn aýdylma laýyk şahirane stil bilen ýazylan her bentden soň gaýtyrlanan gelini türkmen gelini setiri bilen dol aýdym size hödürleýän diýär. Atna şu ýerde görýärmi, emel intellekt türkmen dilini hasam kämilleşdirip barýar. Bizem makul sözlük programamyz bilen emel intellekti bizem öz goşandymyzy goşmak üçin elimizden geleni etýäs. Nädip bolsa gelecekde hasam gowlaşar. Ine aslında bizim goşgymy taýin. Indi maňa neme gerek? Goşgy nädir alýan şu ýerden şeýle geçýän suna gelýän goşgy lirik bölümine goşgymyz şu ýere getýär. Indi suna üçin prompt gerek. Maňa bunu dilini ýetgedeýin. Türkmen we İngiliz dillerini suna AI üçün prompt gerek. Bu aýdym üçün promptda aýdymyň türkmen meşhur aýdymçylaryň aýdym stilini aýtmaldygyny belli diýenler. Şeýlerin saltyra ederýärek. Käbir grammatik ýalňyş bolsa da näme üçin men türkmen dilini we ingilis dilini soradym aslında sonra türkmen dilinde kendi basarmaca üçin hem ingilis dilini hem şol wagtda soradym. Indi şu ýerde siz eger isteseňiz şu ýerde ýazýanlaryny umman alyp doňdurup okap bilersiňiz men ýöne size berde aýdymçyň adyny ulanyşy üçin belki promptda problem bolup bilerini göreýeli. Indi taýinlap başlady. Bize 2 sanany taýinleýär. Men mysal üçin 2710 kreditim var, 2700 haly. Indi diňläp göreýeli. Nähil taýinlapdyr? Gelini, Türkmen gelini. Bağlak görmegine diňläp. Gelýär gelin, saçy sümbül, yüzü nurludur, ýörevi pektir, kalbi duran ýalydyr, yüpek donu güller, bahar ýaly. Manarken boljak ýöne nimedel, ikincinem diňletjek ýöne şol wagtda da täzesini şu nimede täzesini ýasadyjak, şu ýer basmam ýeterli. Ol taýýarlansa da men ikinci diňledin. Gelini, Türkmen gelini. İşte boljak bilen Gelýär gelin o saçy sümbül, yüzü nurludur, ýüregi pekdir, kalbi durna ýalydyr. Yüpek donu güllep, bahar ýaly nur saçýar, ýerşi edepden sözleri hem ovadandır. Gelini, Türkmen gelini. Munan barlaýly. Gelini, Türkmen gelini. Son kynum görkezin aslında köpeldi bermeli. Özüňiz halaýançaňyz ýaşaýan ýetgede bermeli. Şu ýerdäki aýdymyň däýri bolşuny ýalak. Men ýöne şu aýdymy aslında hem türk diline täbi AI-ň berde türk diline gowulýa hem rus diline de size diňlet görkezjek.
Men häzir onu türk diline taýinlaýançam siz soňkusyny dinleýin. Geliyer gelin saçı sümbül, yüzü nurludur. Yürüğü pektir, kalbi durna yalıdır der. İpek donu güllep, bahar yalı nur saçar. Yürüyüşü edepten, sözleri hem ovadandır. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Şimdi ben 4 tane aydın millet görüyorum. Men yani siz aydın dinleyen vaxtınızda ne bana Türkçe olsun sözlerini dedim ve Sunaya Ayşinem promptunda modern Türk aydınçları millet tayin dedim. Ne koşuyumda aynı tayin olur attı. Ne slaydımız Türkçe stilini görüyoruz. Ne söylediğimiz tayin ne promptumuzdan manaları bana şeyle copy paste edaymalı. Düşünükler dip kiretýär, men tiýetýär bolsam, ýoşaltyp görärsiniz bolmasa. Ne türk diline. Häzir ene şonu rus dilinde görkezek size. Ne dinleýän türk diline. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Barman şu ýerini kesersiň. Indi men şu ýerde türk diline. Görýärmi ýöne? Türk diline etmedi, näme üçin şu ýerde, mesela Sibel Can'ın adı var diye. Sibel Can'ın ki, mesela Funda Arar'ın kelimet bilir, men ýöne Sibel Can'ı ertäden malak görýän. Yok, esas Sibel Can berdi, yok, 10 metre etti, onlar Ebru Yaşar etti. Men şu ýerde aydınçylaryň adyny aýryn. Bahana bilen bilen görkedim, täze aftarsk üçin olaryň adyny ulanmana ruhsat beren ok. Ne şu ýerde men aydınçylaryň adyny pozaýryn şu ýerde bahana bilen bilen görkedimiz boldy. Ne şu ýerden ýa-da diýeli. Aydınçylaryň adyny ulanmadym. Ýöne türk diline 2 sanjan etjek, ýani bir tapşyryk berjek, bir tapşyrygy göräde ne dinleýäňni. Kesin arası katan değil mi size? Gelin geliyor, saçı buğday, yüzü ışıl ışıl. Kalbi tertemiz, ruhu turna gibi saf ve asil. İpek elbisesiyle bahar gibi parıldıyor. Yürüyüşü zarif, sözleri de bir o kadar güzel. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Eve neşe getirir her Türkmen gelini. Annesinin izinden giden bir yol göstereni. Kapısı Siz şunu dinletdik hal, men edil şeyle prompt rus dilinde tayin edildim, yani taýinlaýança ne mesela için son sözleri edeyim. Gelin geliyor, saçı buğday, yüzü ışıl ışıl. Kalbi tertemiz, ruhu turna gibi saf ve asil. İpek elbisesiyle bahar gibi parıldıyor. Yürüyüşü zarif, sözleri de bir o kadar güzel. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Ne diýişmeýärlik, muny köp etip bilýärsiňiz özüňiz, indi şeýle basmak yeterli. Indi men şol wagtda aýdymy rus dilinde taýin edýdim. Sebäbi Türkmenistanda aýdymy rus dilinde dinlemek isteýänler köp bolýar, ýa-da türk dilinde bolýar. Beýlek diller hem bolup biler. Indi men mesela üçin aýdymy aldım. Şu ýerde sözleri ben şu wagt umman barlamak, sebäbi käbir ýalňyşlar bolup biler, käbir aýdyma laýyk gitär sözler bolup biler. Şeýle ýöne bärde esas maksatymyz size şunu görkezmek. Indi promptumuza geleli.
promptda mesela şunu aytdım men, neme olmasın, aydın için adı olmasın dedim. Tabi yankı oluyor da, yani problemi oluyor Autodesk'i. Şimdi promptumuzdan beriyli, bunu çalışıyla şeyle etmek yeterlik. Nedir? Urusun dedik sananın tayinlaylı, göreyle urusun ile ayret diye. Идет невеста, волосы как пшеница, Oho diye. лицо сияет, сердце ее чисто, душа словно журавль летает. Шелковое платье цветет, как весна, блестит. Ходит с достоинством, ее речь, как музыка, звучит. Gelini, gelini, Türkmen gelini. Umman aydın stiline melaqa gördüm. Eğer halatınız gerek olacak olsanız şu yerden MP3 hayt formatlı siyamasanız yüklep beriye. Şimdi direksiyonu dinleyip görüyoruz, o zaman cemneyli. Dinleyli. Идет невеста, волосы как пшеница, лицо сияет, сердце ее чисто, душа словно журавль летает, шелковое платье цветет, как весна блестит, ходит с достоинством ее речь, как музыка звучит. Gelini, радость в дом родной, следует пути своей матери с душой, дверь ее всегда открыта. Ne, hormat tomoşaşlarımız arkada neme tutursun. Men kırımçı, sizin özünüzden bakıverin, Türkmen, Rus ve Türk dillerini yasamızda esasen Rus neksine gördüm. Esasen neme, berde prompt bile mağlaşıklı. Elbette emel intelekti yasayıcılar has köp bolarlar üçün, has güçlü olarlar üçün oňam täsir bolupdylar. Täbi näme haýsylly öwretsen, haýsylly şoňa taşyklar bersen ilki ýasaýjylar tarapyndan şonda has gowup bilýär. Oňam täsiri bar. İnjinerlerimiziň has ösmesi, ine türkmen diline aýdymlar üçin hem emel intelekti öwretmesi, okutmasy, şolara akyl bermesine gerek. Bilemine mesela şu makul sözlük hökümne İngilizce şu Türkmen diline hasam gowy. Gürler ýalapyň hem ýakynly hep bolsa ýene bir proýektimiz bar. Emel intellekt makul Türkmen diline has gürler ýalap Türkmence sesleri öňemäsini öňetipdik. Täzeden okutmagyň planymyz bar hep bolsa da. Ummananda näme emel intellekti näme pozitif ullanmany başarmaly. Ýani öňem damat ýazdan gepleşiklerimizde bir pyçagy mesela üçin almak etseňiz tamim berer. Bu da ýa-da başga bir adetseňiz hem adamy bir ýerine bir adetseňiz hem netijesini özüňiz bilýäňiz. Sonuç üçin näme emel intellektiniň hem etik hem hukuk düzgünleriniň normlaryň çäklerini ullanmaly we has gowratlar üçin-de mesela üçin işlerimizi has anhatlaşdyrmak üçin ullanmaly. Men size şu gün emel intellekt bilen aýdym ýasamak bilen manaşykly bir gepleşik taýladym. Manda çeşitli bilen manaşykly eger gerek bolsa, mana bilýändirsiniz şu ýerde ulandım, görendirsiniz ýöne gerek bolsa, onuň görkezlerin ýa-da mesela OpenAI video ýasamak bar, ýa çeşitli surat ýasamak bar, ýa-da kesinlikle klonlap onu video urmak bar, köp zatlarda. Bu bizim öz ulanýanlarymız. Menen bir gysgaça belki geçeýin. Aslında näme?
emel intellekt ulu zat, yani 2000-nji ýyllarda internet näme bolsa, emel intelleksion palançy estesi men görünçe. Son süpde bize esasen emel intellekte aktif hükümler 2 ýyldan gowrak içinde. Aslında oğlum hasam ondan öňürekdi. Men oğlumda öğrendim. Täze ýaş nesil has howly bu zatlary. 2 ýyldan olay wagt bäri menem türkmen hoýjary tomoşaçlara başladymdan şatly ýetirecek bolýan esimin has köp emesti. Has köp öňünde has howy biz emel intellekte atawatan media hükümde köp zatlary ilkinji Türkmenistan hükümde ýerine ýetirdik. Emel intellektini gepleşdirip ýetirýär size köp zatlary ýetirdik. Şimdi atawatan YouTube kanalyny görüp bilersiňiz. Indi soralarınız olsa da ya başka emel intellektin başka bir programları olsa indi şu var töleyleken şöyle maaş gitleştiyseniz bizime bağlap görüyor. Qowy peytazat bolacak bolsa tölen tölep indi töleli oluşundaki emel intellekt ulanda size täze gepleşdirin taýinlap biler. Täze hoş sağ olun.